Bismillahirrahmanirrahim. هر نگاری که آن بود بر روی آب، گر همه ز آهن بود گردد خراب. هیچ چیزی نیست ز آهن سخت تر، هم بنا بر آب دارد در نگر. کس ندیده است آب هرگز پایدار، کی بود بر آب بنیاد استوار. Şeyh Attar'ın aytýanlady her dady ki görýän suwun üstüne gerçi demirden ne bolsa dargar, hiç zat demirden, sementten, şu ziraatlardan gaty däldir. Onu da suwun üstünde Hudaý Taala şunu goýdy gözde. Su paydar olmaýşy ýaly oýnaýşy ýanyk suwun üstündäki zatda durýan nädir? Paydar däldir, dargajakdyr. Kıyamet dünya hemişigi däldir, bir gün dargamaly diýen ýaly edipde, kıyamet bolmaly diýen ýaly edipde işaret etýär. Mantygat taýryna. Bugünkü dersimizde Sure Kıyamet'in tefsiri 808-nji säfhe. Sure Kıyamet'in tefsiri. Sure Kıyamet Mekke-i Mükerreme'de nazil bolupdyr. Özü de 40 ayetden teşkil bolandyr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة من قيامت günü bilen qasam içýäryn we özüne aýbat wejin nefs bilen qasam içýäryn. Elbette ey kafirler, sizlerini ölüňizden soň ýene dirildiljekdirsiňiz ve eden amallarınızın cezasını verilecektir. Yani Allah Tebarek ve Teala kıyamet bilen ve özüne eybet vücü nefs bilen qasam ýad etipdir. Ki kıyamet gününde tamam halayıkları kabirden dirilip turulacakdır. Ta aralarına hükmedip amallarının cezasını vermek için. Pes kıyametin geleceği haktır. Ve nihayette kefini doğurçu zat haber veripdir. Ondan soň insanın nefsi ibtidada hevasın ýyzyna düşüp zahiri lezzetli zatlara meşgul bolýar we ýaxşy ahlaklara we ýaxşy amellere heveslenmeýär. O tariqa insanın nefsine nefsi emmare diýip aýdylýar. Yani teleke işlere vadar etýän nefs diýdigidir. Emma wagty ki insan bir miqdar huşuna gelip yaxşı yamana teşhis berse ve bir miqdar teleke zatlardan özünü saklasa ve salih ameller etmege iqdam etse, emma ga wagt gaflet edip de yine teleke işini edagasa ve sonra yine peşiman edip özünü aýbetse, şu suratda ol adamın nefsine nefsi lawwama diýip aýdylýar. Yani etýän teleke işi sebepli özünü aýbetýän nefs diýdigidir. Şu maleseli iki tüy nefs geçti. Bir emmare ol, bir levvame ol. Emma üçüncü. Emma vakti ki bikulli hayru salah işlere ikdam edip teleke zatlardan özünü saklasa ve teleke zatlarını görenne şonda bedene gelse ve telekani etyen adamlardan narahat bolsa o tariqa adamın nefsine nefsi mutmainne deyip aydılıyar. Yani yaxşılıktan aram ve karar tapan nefs diýdigidir. Ondan soň Allah Tebarek ve Teala kıyamet bilen ve nefs-i levvame bilen qasam içmegi şol ikisinin haly nihayetde uludur. Kıyametin halının uludugy aşkardır. Ve nefs-i levvameň ululugy ol hemişe özüne aýbetýär ve kıyametin bardygyna imany kamil bolup aşkar bolýar. Pes aziz musulmanlar, kıyamada imanınız kamil bolsun. Kıyametin hilafyny iş etmeň. Eger teleke ameller edip kıyametini hatara salan bolsaňyz, gelin tezlikde tövbe edip özüňizi islah edin. Ine evvelki iki ayany la ey kafirler sizin aýtýaňyz ýaly däldir. Uqsimu min qasam içýän kıyamet gün bilen ýa Hudaý Taala. La uqsimu qasam içmeýän nip la nefide da. La sizin aýtýaňyz däldir. Uqsimu min qasam içýän bi ýawmil qiyamah nazil bolşyda kafirler
kıyamatın gurrun edip kıyamat bolmajak zat adam tamam dargandan sonra çölle ölüye, hayvan derendele dargatya, her forma adam ölüye ve kabirde de caylanına dargaya kıyamat bolmaz deyip gurrun edenlerine Hudaý Taala on rededip aýtdy men kasam içýän kıyamat gün bilen ve kasam içýän nefs-i lawwama bilen. Kıyamat näme deyip bolmajak zat bolsun şunusyny öz fikri deýirin. Eger kıyamat bolmasa aya zindigiň manasy bolarmy? Dünýäň ýüzünde tamam her form adamlar bir tofarly islahyň ýerinde, bir tofarly ifsadyň ýerinde, bir tofarly riyakar duruşuna, aslında Hudaýyň işi ýok, faqat tezahür, gow diýdirmek, faqat jamaýaň içinde bir belli şahsiýetli adam etmek, ya faqat bir işe girmeden çirin bolup berişi bir form. Hiç bir Hudaý üçinde. Bir netice var, faqat Hudaý üçin, faqat Hudaý Taalaň rezaýetini jelbetmek üçin, faqat ahiretini gazanmak üçin şeydik gelýär. Onun sonunda insanın özünü fikredip görsen, insan kamilen haris, her lahzede, her günde tenavvu isleýär. Eger şu haline gitse, hükmen isleýär ki zindigisinde tenavvu bolmagynyň içinde harisrak bolsun, öz haddinden, hududundan tejawuz edip de halkın haddine de tejawuz etsin, halkın hakkını da tejawuz etsin. Hem kuldurluk, istimar, ihtikar, bazar siyah etmek, musulmanlara insafı, vicdanı bolmayanlar tamam kuldurluk işli bolacak. Ama kıyamet näme diye? Şu mal özümüz nefsin isliyeten birinin malını alsan bir neferin hatta hakkını tecavüz etsin. Mesela imanın şu kıyamet seni koymaya. İşte lekin kabirden turamızda Resulullah'ın beraberine, Hudaý Taalaň beraberine, evliyaların beraberine näme cevap berer? Ya ene diýdimiz bir näçe işleri gözläp dursa biz edip bilmeýäs, utanýas. Hudaý Taala gözläp duran ýerinde, bilip duran ýerinde ene diýdimiz gözläp duranmasy etjekkä kıyamet gününde ene diýdimiz şu işlemedi kökediljek diýip de çekinýär. Biz kıyamet hatmen bir bolmaly, muhlis we riyakar, zahiren amel etýän, kalben amel etýän hemmesi bilen farklary açylar ýaly. Ey hunerha gerefte ber kefe dast, ey pa ber gerefte zire begal, taçı khahi khariden ey mağrur, ruze dermandagi besime dagal. Ey adam, sen ki zahiren tezahür etýän, gowsurayan, o adam surayan, tamam hunerliňi ayaňa alypda merdüme kökedýän, ey pa ber gerefte zire begal, emma ayıplaňy goltuň aşagyna basyryp goýýan, hiç bir aybyň merdüme kökediň, faqat riyakary bolýan. Şun beraberine näme getirýär? Taçy khahi khariden ey mağrur, ruze dermandagi besime dagal. Qollaby pul bilen dermanda wagtyňy zat satyn alyp bolarmy? Bolmaz. Sen o zat qollaby emeň menen, qollaby ahlagyň menen, qollaby ibadetyň menen ruze dermandaki kıyamet günü bolsun, onuň hiç sada yaramar o ibadetyň eýni bir sime dagal qollaby pul dermanda wagtyň içinde dünýede zada yaramaýşy ýaly, ol zahiri ibadetde hiç sada yaramaz. Inni bir nefer riyakar bolýar, bir nefer çykyny bilen ibadet etýär, ikisiniň farky açylmaly. Hükmen kıyamet gününe açylmaly bolar. Ama Hudaý Taala kıyamet hatmen geljegini bildirmeden çüreyim, insanyň zehnini zahiren düşündürýär, ýani gijeginiň özü ol kon alamat, akşam ýatýar, ölü ýalyk bolup, ruhumyz çykýar. Ýene de ýerçe bilen turýar. Ya meselem ýerleri gözlesek, ýer ölýär. Ekin orlandan soňra taptakyr bolýar. Yine de sonra yağın yağıya tohum septen gene de göğürdüveti Hudaý Taalaň hemmeti kıyamada koyan alamatlarından şular. Ondan sonra 3 form nefs var idi. Bir nefsi emmare, zol, vur, qap, yap, sidir şizriyatlardan aydip duran. Bir anacık qovlandan sonra nefsi lawwame waliya. Ekserenimizin nefsi şu formrak. Güney işetdiye, sonra oturup akıllananna, baba şiliş näme ettin? Ya fikrine bir zat gelýär, fikrine gelip tu şonu anjam berjek bolýan, bir zatdyň fikrime gelmelidir diýip de fikrinden çykarýan. Ya meselen bir işimi näme edeýin? Ya bir zady men iýip içen näme dönçüm iýip içen bir haramdat bar, ya bir ogurluk ýaşaňa meňdeş, ya riba, ya ödi doňuzyň eti, ya şarap, okulada haram zatdan men şi näme dönçüm iýeýin? Ya iýipdir iýenden soň gat towbat ya men näme üçin iýipdirin? Men Hudaýa näme jogap bereýin? Şoňa hemmesinde nefs lawwame diýe kaýya. Yine de qowmuny bir derece ete qaçryya towbat etmegine amada.
Ama üçüncü, bundan avudallarından sonra mevliyaların nefsleri alim mutmainne. Yani nefsimiz bir mutmainne etmeli. Ya eyyetühen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiye fethuli fi ibadi veethuli cenneti. Ey nefsi mutmainne olandan sonra irci'i sen innimen radi olmalı yere gir. Evvel fethuli fi ibadi veethuli cenneti. Evvel men benden bol, o an beheştime girip de nefs mutmainne olmak gerek diye. Biz iki ayağın tercümesi la kafirle sizin ayışınız değildir. Uqsimu bi yevmil qiyamah. Qasam içiyen men kıyamet gününün. Ve la ve yine sizin ayışınız değildir. Uqsimu men qasam içiyen bin nefsil levvamah. Kayyan, serzeneş etyen nefs bilen men qasam içiyen Huday Teala şey diyor ki bula hatmen bolacak zatlardan. Yine şu kıyametin gurrunları var da 4-5 aya Huday Teala gurrununu edecekti. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. Aya insan khiyal et yer mi? Ki biz şon çüren sünklerini cem etmeriz deyip. Beli biz cem ederiz. Hatta şon barmaklarının ucunu da beraber edip becermeye kadirdirın. Yani insan güman et yer ki özünün bedeni ve bedenin sünkleri bir kulli çürüyüp targap, tofrağa katışıp yok bolup gityer. Pes ne tariqa bolup tədedin beden bolacak deyip teəccüb et yer. Bu güman batıldır. Çünkü Allah Tebarek ve Teala ibtidada insanın vücudu yokka insanı halq edip vücuda getiriptir. Hatta insanın parmaklarının ucunu nihayette latif ve nazik edip halq ediptir. Hatta şu durmuşta, şu zamanlı asr-ı hazirde parmakların ucu öz başına bir ilim olup aylanıptır. Şu vaqt parmakların ucundan ulu cinayetler keşif olyer ve tanılyer. Allah Tebarek ve Teala cahannaki insanların parmaklarının hatlarını mengeş etmendir. Biz şunu evvel qiyale edecek Allah başka azalarını evvel qiyale edeceğine şekede riyali değildir. Bel yuridul insanu liyefcura amamah yes'elu eyyane yevmul qiyamah. Belki insan isteyer gelecek zamanını günah etmeyi. İnsan sual et yer kıyamet haçan mı olacak deyip. Bazı insanlar kıyamete inkar et yer. Ve yine dirilip kabirden turmağı muhallattır deyip güman et yerler. Onların şu tariqa inkar etmeklerine sebep de Hudanın kudreti yetmez demeklerinden değildir. Ya kıyametin geleceğine delilin yok demeklerinden değildir. Onlar kamilen bilyendirler Hudanın kudretinin hem zatı yeteceğini. Belki onların inkar etmeklerine sebep şudur. O dönemi onlar isteyerler kıyamet gelmediğinden avval qalan ömürlerini fisq-ı fucurluk bilen geçirmeyi. Eğer onlar kıyamata tasdik etseler, onunla fisq-ı fucur etmege bu tariqa cüret etmezdiler. Ona göre onlar kıyamet bar diyen hiyalini kalplerine salmayarlar. Ta arzu eten lezzetlerine zarar yetmesin deyip. Ve bir hayalık edip sual etyerler. Sen bar diyen kıyametin haçan mı olacak deyip. Kıyametin bolacak yılını, ayını, gününü bize beyan ettiği baytyanmışlar. Rivayet ediptirler. Adiy ibn Abi Rabi'a diyen Adem Hazreti Resul-i Ekrem'e aydıptır. Ey Muhammed kıyametten haber ver. Haçan bolacak deyip. Yine aydıptır. Ey Muhammed eğer ben kıyametini gözümle görsem de sana tasdik etmerim deyiptir. Adiy ibn Rabi'a Hazreti Resul-i Ekrem'in hemsayesmiş. Hazreti Resul-i Ekrem'e köplerçe eziyet azar veren adamdır. Hazreti Resul-i Ekrem şan hakkında beddua edip aydıptır. Allahümme ekfini cariyessu. Yani Hudaya men yaman hemsayamın barasında özün bana kafi bol. Şondan intigamı alıp verdiydidir. Pes Hazreti Resul-i Ekrem Adiy ibn Rabi'aga yaman beddua ediptir. Çünkü özüne köp eziyet veriptir. Hatta Resul-i Ekrem beyle şeylerini Hazreti Resul-i Ekrem beyle şeylerini gözeşt ettiyendir. Emme on eziyeti nihayette hatten geçiptir. Üçüncü ayağın tercümesine aydeyi tehtül lefzin eyahsebu aya gumanet yami insan ellen necma'a izameh biz şon sünklerini üşürmeriz deyip beli hava ari kadirine biz başarayan halimizde ala en nusavviye benane parmaklarının uçlarını biz dengleyelim. Beter calip zaten. Hatta şunu görüp
Pezeşkay garbilerden näçe musulman bol diýdi. Şu aýaň terjümen üçin barmagyň ucunu Şimaliyan tefsirine Hacahun Abidi aýdyp geçdi. Yani bir adam şimal barmak basyp goýsa, şonu septet goýulsa Hudaý Taala'nın perwendelerinde. Kıyamet gün bolanda, yine şu perwende açılıp, şol adam gaýta dirildi, gaýta et berildi, gaýta süňk berildi. Şu barman gaýta bassa edilseren goşlary, goşny gary edilse öňköňküde ikisi setterse deň bolmaly ine metni Kur'an 4-nji aýaty öýti. Biz başaryat şoň barmaklarynyň ucunu benänip barmagyň ucuna diýe. Nusawwiye deň edeli. Edil dünýädäki ýanakşmal bir adam barmagyň ucu wa goşny gary edilýär, hop ölýär diýe. Çüriye, dargıya, hatta sünkler de kuma tebdil oluyor. 2000 yıl münden önce ayılıptır. Yine 1000 yıl mesela kabirde yatacakmıştık. Kıyamet bolanda yine tursa, Hudaý Taala yine de sünk berip, et berip qayta dirildenine, yine şoň aseren goştu qayta uğurulsa, önkü bilen qılgışarmallada. Hatmen deň bolmalla. Şitaýyn başaryan Hudaý hatmen haqiqi Hudaý bolmallypdy, musulman bolan pezeşiklerden badiyadi. Aya insan guman etýärmi şoň sünklerini bir üýşürüm bersip, fikir edip görsek, yer göğü yaradan Hudaý Taala, alem jahan yaradan Hudaý Taala bir muhkem nizam menen yaradypdyr. Ol kon gün, ol kon aýla, ol kon ýyldyrlar. Qışyn tomsyn näçe ýyllap, näçe milyon ýyllygy belli-de, näçe 100 ýyllygy belli-de, zol murattab dogup batyp du, şular başaryan Hudaý Taala aya başarmajakmy seni ýokdan bar edipdir. Indi sen ruhun ma, zadyň ma, eskelen belli, olan nakşın belli, önkü yanak bolluysa, Hudaý Taala hiç wagtda müşkil däldir. Beter insany kafir biýabra etdi. 5-nji aýda Hudaý Taala näme diýe? Bel yuridul insanu liyafjura amama yes'alu ayyana yawmul qiyamah. Belki insan isliye liyafjura amama aýandasyny günah etsin. Yani öz kalbinin eteğinden bilip duwa kıyamet bolor, Hudaý Taala başarar diýip. Beter bir yavrayet yaş ayan gözden fikredin. İnsan isliye öğünne günah işetsin deyip. Yani insan öz fehmi, derki, şuuri, aklı bilen bilirçe bollu Hudaý Taala'nın başarcaklığını. Her insan fikredip biliyor. Şimdi muhkem dünyanı görüyor. Hatmen Hudaý Taala başaracak diyecek. Emma bundan gafil taraf burnunu salıp bilmeyişik bolup da yes'elu eyyâne yevmul kıyâmeh. Yes'elu soruya eyyâne haçan yevmul kıyamet gün bolor deyip. Näme dönçüreyim? Çünkü kafir isliye, fasık isliye kıyamet bolmasın, hesap bolmasın, şumari ruz bolmasın. Umrundan, canından, malından, yerden kazandın, giye harcettin, kim vurdun, kim yaptın, kim kaptın. Bunun hiç sayısından sual bolmasın isliyen zadı şu. Ama bir neferin imanı var olsa, imanı zol onu saklap dur. Onun noktara et diye. Bir iş edecek bolanla kıyamette bana cevap olmalı olar. Bundan ben biraz çekineyim de onu saklap dur onlar. Biz insan 5-nji 6-njy aýda aýtdy. Biz insan bilip du Hudaýyň başarjagyny bilýär. Yani şumaalla şu esra hazirde de en öşü jirekde. Adam azıcık fikretse bir görüntü de Hudaý Taala'nın ulukon kudretleri dağları görmeli, yer yurtları görmeli, deryaları görmeli, deryanın aşağındaki nakşenigarları görmeli, acayipleri görmeli, göğün görmeli, aýgyny görmeli, şunu başaryan Hudaý Taala ki gaýta öwürlise, gaýta diýerlise hiç müşkilligi ýok. Biz bilýärmiz Hudaý Taala'nın başarjyklaryny ýöne burunna salyp bilmäşik bolýar taki ol lezzat-ı şahwaniýetine ziýan bermesin diýip beter sarahaten Hudaý Taala 5-nji 6-njy aýada şey diýip aýtdy. Inni kıyamet haçan boljak? Yes'alu eyyana yevmul qiyamah. Kıyametin inni alamatlaryny aýtjakda, ama hem saýetdeki muzahim bolup Rasulullah edip berýärmiş, onu beddua edip, onu Hudaý Taala da onu gaty hafet tutýardy. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. Pes wagty ki gözler xire bolsa, فإذا برق البصر terjüme, فإذا her wagt برق xire bolsa, barq urup gözäp dursa al-basar göz, وخسف القمر ay tutulsa, husufdan gelýär. وجمع الشمس gün والقمر ay cumya üýşüriljek. Yıldızla deyip, ayla deyip, gülle deyip, hemmesi üýşürilip, nizamdan çıkmalı. Yakulul insanu insan aydar, yevme idin şovunna, eynel mefer, yere kaçıp bolur kadip.
Hop. Pes vakti ki gözler xire bolsa ve ay tutulsa ve gün menen ayını bir yerde cem edilse, insan şu vakt aydar kaçalga jay nerededir deyip, pes kafirler şuun kuvun kıyamet haçan bolacak deyip sual etseler de, emme kıyamette nere kaçılmalı deyip sual edecektirler. Pes kıyamette adamların gözü xire olup, kıyametin ahvallarından heyran bolarlar. Ay tutulup nuru gider. Gün menen ayını bir yerde cem ederler deydiği, ikisi de nursuz tarik o qara bolup qalar deydiğidir. Şol vakt insan heyran bolup nire qaçşağını bilmez ve aydar nire qaçmalı deyip penagah gözler. Ol günne kafirler üçün penagah yoktur. Ol gün necat tapçağı adamlar Hazreti Resul-i Ekrem'e tasdik edip İslam'ın çizginin içinde ve Kur'an'ın sayesinde yaşayan adamlardır. Hazreti Resul-i Ekrem'e tabi bulmanı, Kur'an'ı arka taşlap İslam'ın yolundan munharif olan adamlar kıyamette heyran, sergerdan olup ulu helaketke duş olacaktırlar. Kalla la vazar ila rabbike yevme idinil mustakar yunebbeul insanu yevme idin bima qaddeme ve akhar. İş böyle değildir. Ol günne penagah yoktur. Ol günne barılacak yer ve karar tapmalı yer Hudanın tarafınadır. Ol günne insana haber verirler. Özün takdim eden zadını ve izle koyan zadını. Pes kafirler kıyamet haçan bolacak deyip sorarlarında şuna cevap verilipdir. Vakti ki göz xire bolsa ve ayının nuru gitse şuna kıyamet bolar deyip. Pes kıyamet bolanda alemin bu görüngen nizami pozulup ayının nuru geçecektir ve insan öz emeline mulagat edecektir. Şeyhül İslam Abdullah Ensari Kuddise Sirruh öz tefsirine aydıptır. Ahirete cüret edip günah takdim etyen malını iyilinde koyup şuna hasret çekyen. Pes ey insan günahını tövbe bilen yok et kalmasın. Şadur virgül koyun okuyumuz bir formla. Kalmasın nur virgül koyun. Malını Huda yoluna sarf et hemişelik kalsın deyiptir. Hadis-i şerifte geliptir. Sizin her biriniz Huda'ya mulagat edecektir. Arada perde yok bolup ve tercüme etyen yok bolup şonda insan sağını özler öz amalına gözü düşer. Solunu özler öz amalına göz düşer. Öğünü özler dozakı görer. Pes dozaktan saklanın sadakan vesilesi bilen. Egerçe bir hurman yarsı bolsa da deyiptir. Pes sadaka dozakın odunu öçürüyen rattır. Pes kıyametin alamatlarını tanıdı. Her vakt göz Allah'ı xire olup gözlep namestem qam deyip ve hasefel qamar günün nuru gidip ay bilen yıldızla uyuşurilip insan yirak kaçıp bolar qadip. Kella la vazar. Beylede kaçalığı yok. İla rabbike Hudayın üçün yevme idin şovun el mustakar sen karar tapmağı barmalı. Müslüman adam, özünüz yal imanlı adamla son iman getiriptir. Emeli salih bağmıştıkla bula Hudaya qaşin uğracak. Huday Teala bilen padaşin versin. Cezaya nikinin qov cezasını versin. Bula sogabını alar yali. Emme ol kafir, ol Hudaya inanmani, kıyamet günü inanmani, ola da Hudaya qaşin barmalı. Ta olan da azaplarına öz barmalı yerlerine barar yali. Yunebbeul insanu yevmeydin bima qaddeme ve akhar. Ştayn qov fikri deylin. İnsanı düydürler. Şoğunne bima qaddeme eve geçiren zadını ve akhara ize koyan zadını. Sogab eden zadını ve günah eden zadını. İnsan dünyada ihtiyarını etti. Sogaba varsan şicirek zatla padaşın olacak. Eğer günaha varsan biciresen cezanın olacak deyip de ayetler nazil oldu. Peygamberler iberli. Tamam sarahaten düşündürdüler. Ve kuvvet yani adam emeli hayır olsa qov padaş alacaktır, qov ceza alacaktır. Emeli teleke olayan adam mustahik azaptır. Hatta cehenneme barayan adam Hud Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü bir nefer na'udhu billah cehenneme mahkum olsa kellerin aşağı sallat cehenneme bariyaka ay havada öğünde cehenneme gelişkilla deyip boyun alıp gider. Hiç vakta bana qov hükmetmediler, bana doğru hükmedilmedi deyip de narahat bolmaz. Çünkü öğünün mustahik o, mustevceptiğini dakik bilip barayanlar deyip de şeyle etkiye. Biz şoğunla insanın qova ve teleke eden işini kök edilecek. Aya bir bağı ekiptir mi bir yerde? Geçip barayan adam kulvesinden istifade eder yali. Geçip barayan adam meyvesinden istifade eder yali. Bir yerde mescit salıptır mı? 5 vakt namaz okulur yali.
Bir yerde su aktırıptırmı, su varmadık yere su getirer yani. Bir yerde bir kitapxana çından istifade edilecek yer ya havze-i ilmiyelerde ya bir mescitlerde Kur'an ya ulum-i dinin kitapları vakfeder yanak ya okular yanak bir kitabı koyup durma. Ya şoňa mende şer bir uğruna ya velede salih koyup durma. Odan nağdır owadan aýtýa tobahut beber tuşy khişten ki şefkat nihayet zeferzen dözen. Beter jalip zata hemmemiz bellemel ha. Şi yedisune çeleysen yadyna düştü düşe soňram ýady düşmeye beter geň zatçy. Tobahut beber tuşy khişten ki şefkat nihayet zeferzen dözen. Ey dogonjugum özüň men bile sogab alyp gidewer. Özüň menen bir de amele salihin alyp gidewer. Oglumdan doga geler, enanamdan doga geler, dogullumdan doga geler, enidadymdan doga geler diýen umydyň bolmasyn. Olardan saňa narahaty, şefkat, mehribanlyk ýok. Ýediğine çele ýady düşse nihayet aňarsa bir ay, sonam kimin ýadyna düşýär meksendigi başyna. Hiç mi iş ýok ki? Kesi goýy dowlat ze dünýä barat, ki bahut nasibi bu okba barat. Her kim şu dünýeden bir nefer awry alyp gitjek, bir nefer izzet bilen Hudaý Taala barjak, bir nefer şeref bilen barjak, bir nefer barjak ki ýüzi etek bolmasyn, şermende bolmasyn, özü bilen biler paý alyp giden bolsa, özü bilen biler sowap alyp giden bolsa, yunabbaul insanu, insany düýdüriljakdyr, agah ediljekdir şo günne bima qaddama we akhar. Her bir gowy işeden bolsun, ya her birde teleki işeden bolsun. Nam her kim näme etmeli? Özüne gerek emelerini alıp gitmeli. Ta kıyamet gününe işleri, sowaplary we günahlar kökelerinde utanmanjak sowaplaryny görüp de begener ýaly. Belil insanu ala nefsihi basira welaw alqa ma'azira. Belki insan özüne basira bilipdi, görüpdi. Welaw alqa ma'azira eger uzurlaryny oklasa dağda. Belki insan özünün amellerini görgücü, hüccet ve şahittir. Egerçe köplerçe uzurlar getirse de kıyamatta insana özünün eden amellerini özüne bir nişan verilip, haber verilse öz amellerini bilip ikrar edip özü özüne şahit bolar. Kalben hemmesi yadyna düşer. Onda da enva aksam uzurlar aydar. Kıyamatta uzur kabul edilecek gün däldir. O günde insanın özü ve azaları özüne şahit bolup hakikatini kepleyecektir. O günde insanın sirleri faş olacaktır. Indi şu günde kıyamet günde yürekteki tamam zatla ve aşkara eden işle tamam sowaply ve günahly yüze çıkacak diye aya insan bilmänten düşündürülecek mi ya bilip durupmy? Belil insan ala nefsi basira. Belki insanın özü bilipdi. Bir ibadeti edipdir, riyadan çürüm edipdir bilipdi. Ya bir neferin kolunu toğlaptır karanqı yerde, riyadan çürüm günah edipdir, zulm edipdir bilipdi. Bir karanqı yerde hiç kim görmeyecek yerine bir dogonjana kömek edipdir. Muny öyle bilwati, hemmesini aşkara kalben hemmesini yetik boljak. Bunun bir garip hanavada watdy diye. Tamam. Den anası adamsyna istirbawa falan baýwa, şäherinde özi walisymişdik, farmandasymışdyk, beter sahy, beter Hudaý söýen adam. Om git dipdir, merdum dipdir, şoň saçagyna barýa, garyn doýurýa gaýtýa, her kimde çyndan muhtaç bolsa, şoňa bir açyk berýär, sen bar dipdir. Ama adam saýpdyr, wagyn dogry aýtýan, men indi ýadymy çanak şaladım. Hatda ýanyna pul ýok da bolsa, mesela bir aydan 2 aydan pul gelecekmişdik, mesela tacirmişdik dämi? Bir kağıda ýalyp görýär, mesela bakkalydan ýa tükärlerden halamdan almaly, soňra berýärmeli. Men onu şoňa baraýyn dipdi barýa. Ham gördi şam akşam iyilecek bolupdy, saçak bir ýazylypdyr, tamam garipler nahar edilýär, hemmesi çykýar diye bir nahardan soram son bolup oturýar. Ama olaqon wali, olaqon fermande şäheriň in kolaqony özü sahy bilýär bil adamyň bir zada ihtiyacı olmaly gelýär, dogonjum näme bir zada ihtiýagyň barmy? Onu bu oturýar, hiç de keplemeýär. Onu fikretýär ki, etmen o ýortagul oglanlar wada qolamla işläp durlar, saçagy süýürip durlar, zatlar ýaňap durlar. Şolardan utanýanlar diýip, olara aýtýar, siz şunu toktan gidin, men bu dogonum men hususy işim bar diýär. Tamam golamlary çykarýar. Am dogonum näme işin bar aýt diýär. Amol pagyr aýtjak bolýar, ýüzi gyzar ýa aýtyp bilmeýär.
yüzünü kamilen belli ol yaqadar turarlyg. Ol çyndan sahy, çyndan Hudaýy söýer, çon Hudaýa imany bar, kıyamete imanı bar. Kıyamet Hudaý Taala bilweti gerçi ogry inçäsi barakana şäm söndürýär, fanus söndürýär, panar söndürýär. Gela qanaatya doğon zoom diye, barq sönük diye. Ne sen men yüzüm görýän, ne men sen yüzüm görýän, birimiň yüzüni göremiz. Fasiyetimiz eştilweti, ýöne dogry aýt, nämäge ihtiýagyň bar sen diye. Onda aýtýar men gaty muhtaç bolýan hiç dadym ýok. Gaty fagyrlyk men basywati diýär. Onda erti gelmen ýanyma palan ýerek bar, men wekilimdir, şo sen işiňe ýolasalar diýär. Ama erti gelýär, omo wekil aýtýar, sen özüňden agyr mıň goýan zady, ýanyňa ýene bir ýoldaş getirmeli, onu göterip äkider ýaly. Onda bir adam bolýar, aýdaýyn bar diýen anyny aýtýar, mene utanýan alyp gaýtmaga diýär. Ol aýtdy diýär, adyňrak zada bolmaly, öz arkama ýukrama parpilçike den asat ya bar rojra olna alqaydarsyň diye. Göz başardyňdan alqayt bolmasa bir karger tutarsyň. Ama bu adam utanyp parp bilmäni, näçe soňram o wekil şäheriň içinden tutup alwany. Näçe wagtçylyk gelmeden farmanda ol xona adam meni gysawati bamra akitmet diýwati, sen ony gel akit diye tukanyna getirýär. 3 tane gulam, 3 tane qadim zamanyň gullary, berdeleri arkalaryny ýüklep öýüne düşürýär. Ama olara Tanrı yakadan gidiverin diyene 3 tane gulam näme diye tabi hala şu falan farmandar ya falan farmandaki oluqana adam şu mahaletçeli şon gulamlarından bir nefer yoktur ki bir yerik bir zat düşürüp iyidine gaysın baran yerinin gulamı olmalı. Yani vağen ve terver sahi Hudaýa imanı var, kıyamete imanı yani bir üç gellik bir sen gulamın inden meylek deyiptir da. Şeytirip de ol adamı daraşyk günden çykartdyrdy. Indi şejerek çyny bilen kıyamete imanı bar adam, çyny bilen Hudaýa imanı bar adam, bärik bilen fark berilmese, ikisinde deň boljak bolsa onda hiç wagtda bolmar. Oňa göre Hudaý Taala aýtýar: "Yunabbaul insanu yawma idin bima qaddama wa akhkhar, balil insanu ala nafsihi basira." İnsanyň özi bilweti. Hatda beheştim bir adam mahkum, beheşte barmaly bolanda inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Özüm de guman etýärdim. Özüm de Hudaý Taaladan umidim batdy, meni beheşte ýerer diýip de şey diýip aýtjak. Bes insan günah bolsun, sogap bolsun özi galben bilip durandyr. Walaw alqa ma'azira. Eger uzurlaryny oklasa da şatada şayet davur dowra sarıp uzurlaryny oklanda men nämetdim pulum neme olmady ya garypçylygym goýmady ya derdim goýmady ya olaň şoýum goýmady ya anam goýmady ya ana ya erim goýmady bir uzurlar okýsa da emma Hudaý Taala bilip durandyr. İnsanyň özi bilip durandyr diýär. Onlardan jaýany gözem insanyň özi bilip duran bolsa halygy näjire bilmesin. Ya'lamu kha'inatal a'yuni ve ma tukhfi's sudur. Metni Kur'an. Hudaý Taala bilýändir gözüň hyýanat etýänini. Hyýawandan barýan bir neferiň namusyda bir neferiň haýadyny du gözüň birji lahzaň içinde hyýanat göz bilen gözleýe şu lahzada Hudaý Taala bilip durandyr. Metni Kur'an. Ya'lamu Hudaý Taala bilýä kha'inatal a'yuni gözüň hyýanat etýänini. Ve ma tukhfi's sudur bir lahza galbyňa ýalp etip de geçýän zady. Birji lahza ýüregiňe gelip gitýän zadyny Hudaý Taala bilip durandyr diýär. Indi pitada näme diýär? İnsan bilipdi. Eger insan bilýän bolsa, Hudaý Taala oň halygy hatmen bilip durandyr. Ha. 14-nji, 16-njy, 17, 18-nji, 19-njy aýada zahiren başga ma'na gidipdi, emma umgunda asli birde. İnşallah tefsirine gelir. Indi kıyamatdan gurrun çykdy. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه dilini hareket etdirme Kur'an'ı tilavet edip taşını ya tutmakta acele edip tahqiq bizim gerdanimizdedir Kur'an'ı sen sinağında cem edip ve şun tilavetini sen dilinde sabit etmek. Pes vaktiki Kur'an'ı bir tilavet etsek, pes şun tilavetine tabi olup, ondan sonra Kur'an'ı beyan edip, şerh vermek bizim gerdanimizdedir. Rivayet ediptirler, Hazreti Resul-i Ekrem, İslam'ın awwalına vahiy gelende, Hazreti Cebrail vahiy getirip Kur'an'ı tilavet edenne, Hazreti Resul-i Ekrem de Cebrail bilen bile dilini hareket ettirip tilavet etýänmiş. Hazreti Cebrail tamam etýänçe muntezer bolmaýanmış. Ta bazı kelimeler yadımdan çıkmasın diyen niyet bilen.
ve bazı ayetler aradan kalmasın deyip. Ona göre mübarek dillerini Hazreti Cibrail ile beraber hareket ettirip tilavet etgenmiş. Bu tariqa bolmak Hazreti Resul-i Ekrem'ni zahmete koyyan. Hazreti Cibril okuyan olmalı, şoň menen bilece harf be harf dengitçek bolýanlar, ýadyndan çykamasyn diýip. Ona göre Allah Tebarek ve Taala yankı ayetini nazil edip aydypdyr: "Ey Muhammed, sen acele etme. Hazreti Cibrail'in tilavetine tabi bol, Kur'an'ı sen kalbinde cem etmek ve Kur'an'ın tilavetini sen dilinde sabit etmek bizim gerdenimizdedir" deyipdir. Ondan sonra manalarını roşan beyan edip sana bildirmek de bizim gerdenimizdedir deyipdir. Şu ayet nazil bolandan sonra Hazreti Resul-i Ekrem Hazreti Cibrail gidenden sonra ayetlerini bedûne keme kesir, hatta hareketlerini, huruflarını ütketmeni adamlara tilavet edip berýänmiş. Biz Kur'an'ı Hazreti Resul-i Ekrem'in sinesinde cem etmege başarayan Allah sizin amellerinizi cem edip öz huzurunuzda koyup özünüze nişan vermeyi başarmaz mı? Ve ölümüzden son çüren sünklerimizi cem edip can vermeye başarmaz mı? Biz Allah Tebarek ve Teala nihayette kudretli zattır. Onun kudretinin nihayeti yoktur. Biz aziz Müslümanlar, Allah Tebarek ve Teala şu Sure-i Mübarekede awwalna insanın çüren sünklerini cem edersiptir. Ondan sonra Kur'an'ı Hazreti Resul-i Ekrem'in sinesinde cem ederin deydi. Sünkleri ve azaları cem etmek insanın zahir vücudun erkanlarıdır. Ondan sonra Kur'an'ı Hazreti Resul-i Ekrem'in sinesinde cem ederin deydi. Pes Kur'an'ı sinede cem etmek batın vücudun erkanlarıdır. Pes Allah Tebarek ve Teala insanın zahirini bilşiyali, batınını da bilyendir. İnsanın zahiri azaları bilen ve et bilen zinde olup dini bolşiyali, insanın batını Kur'an bilen ve Kur'an'ın manaları bilen zinde bolyandır. Sıratlara dikkat fikredip nihayette istifade edecek olun. Kur'an'dan be hiç veç gafil bolman. Kur'an'dan gafil adam bir kulli ziyankardır. İçinde Kur'an yok adam, içi boş qur ağaç yali, içi boş qur ağaç fakat yakınmağa yarar. Başka istifadesi bolmaz. Nauzubillah. La tuharrik bihi lisanaka lita'cele bih. Sen dilini qiymallatma, şoňa howlugyp. Beter jalip Resulullah'ın zindagisinden aýdypdy. Hazreti Cibril Kur'an'ı getiriyor. Mesela elhamdülillah diye ne bir de elhamdülillah deyip şoň menen dengi dayan. Hem ýadydan çykmasyn, bir kaýalyk alamasyn, bir harflik alamasyn, ýa tutaýyn diýip de şoň menen dengi diýýän Hudaý Taala aýtdy. Yok, la tuharrik bihi. Sen hareket ettirme. Cibril bilen bile lisanaka dilini lita'cele bih, şu Kur'an tilavet etmekde howlugyp. İnne aleyna cem'a. Hudaý Taala diýär, özüm şonu üýşürip berjek sen kalbyňda, sen sadryňda we Kur'ana okuymasy bilen boýnumyzda. Hani tercüme ne diýär? Fe ila qara'nahu, biz her wagt biz okuysak, fettabi' Kur'ana, şoň okuymasyna tabi bol. Summa inna aleyna bayana, ondan soňra biz özümiz sana açyklap berjek. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dengidenne Hudaý Taala diýdi okuyma diýär. Fat kulak astıdır. Cibril okuyup tamam bolar. Tamam etti mi? Oğum tekrar etti. Oğum näme diýär? Bir gedek fat sen okuyamaly. Çon niýe? Bir gedek eşitsen, bir gedek de ummatyňa okuýsaň, tamam diýip. Onda taram galbyna muhr basylýar. Hiç wagtda dünýeden geçýänçe hiç wagtda ýadyndan çykmaly. Bir de Resulullah'ın mucizesinden bir gedek eşitip, bir gedek de okuýanna kamilen hafiz bolýarmyşdy. On Hudaý Taala aýtýar, sen galbyňda ýüşürmekde bilen gerdenimizde, bizim boynumuzda ve Kur'an'ı sana okutmak, sana okuymak, Cibril'in okuyması. 18-nji aýan gözden feyda qara'nahu, biz her wagt biz okuysak diye Hudaý Taalaň özü okuyanak, Cibril okuýar. Yani Cibril feriştek ulukon bir şeref, izzet diye daşy. Cibril'in okuýanyny Hudaý Taala özüne nispet berdi diýär. Tefsir kebirde şey diýip. Her wagtda biz okuysak, yani Cibril okuysa, fettabi Kur'an'ı okuyup bolandan soňra sen okuy. Sahabalar aýtýar, şu aýat nazil bolandan soňra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril ferişte gelende kellesin eňip ýere goju diýip kulak asyp durup gidenden soňra ummatyna eşitdirip şonam okuýarmyşdy. Hudaý Taala aýtýar, "Summa inna aleyna bayana."
Okuyup bolandan sonra özümüz şonu bayan etip berjek. O näme? Okuyup baryaqa bir näçe müşkilatly bolýanmyl, düşünjek bolup şo wagtda soraýan bolmaly. Ama Hudaý Taala aýdypdyr, ýok sen faqat kulak tamam etsin. Cibril risaletini bitirdi dämi? Cibril amin yerine yetirip çäl berýär. Cibril gider. Sen şonam okuýordun, düşünmeýän ýerin bolsa, Hudaý Taala aýtdy, sana yerine yetirip de düşündirip berersi ýa-da. Ondan sonra şu aýalary, şu 16, 17, 18, 19-njy aýaty bir näçe bolgan adamlar şuna mowzu diýipdirler, ýani Qur'anda diýipdirler. Çün aslen öwüne rapti ýok diýipdirler. Suriýe kıyamatyň gurrun näjire gelýär. Birden Resulullah sen hawlykma özüm düşürip berer zat. Bunu ulamalar kamilen red etýärler. Dünýä güýdüniň ulamалary bir metne Qur'andan nipşimallar ki dünýä güýdüniň hem berdi Qur'anna. Hacahun abedi gowy düşündirdi fark ikisiniň münasebetini. Öwdäki aýalarda insanyň zahiri ýüşüriljek. Biz Resulullah'ın kalbine bir cigedek okuyanla ve bir cigedek eşitenle kalbine Kur'an'ı üşürmeye başarayan Hudaý insanın zahiri dargandan sonra kıyamet günde üşürmeyi başarayandır deyip de şu münasebet bilen Hudaý Taala getiripdir deyip de tamam ulamalar şu cevap berýärler de. Hanqo ahirine düşündirdi insanın bir zahiri var, bir de batyny var. Zahirin etýän işleri var, batynyň etýän işleri var. Tamam? Ilmi ýok adam İçinde Kur'an yok adam, Kur'an men iş yok adam, Kur ağaç ýaly, yanmasa başga ýoly ýokdur. Hemme zat, her bir fesatçylyk, her bir zat bolýan bolsa, ulamalar aýtýar, boşlukdandyr diýdi. Şumal adamyň ya garny boş bolýar, açlykdan ykdysady gaty zaif bolup bir günah işe barýar. Bir irada elini uzatýar. Eýnihu şojerekdir, insanyň magzy boş bolsa, magzy akyllan boş bolsa, ýa-da akly bolup da ilimdan, Qur'andan, hadisden, Resulullah'ın buyuruklarından boş bolsa, munna da yine de bir hadden tecavüz edip de günahın üstünden barar diýip aýtdy. İnşallah inniki hepside Suriye Kıyamet'in galallaryny okuýar. Allahümme amin. Rahmetine rahmet. Abi doğulan meleklerin dua hayredelim. Mola dua. Allahümme amin. Benim Allah'ımızın dua kabul et. Allahümme amin. Ve melekler şahit. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme şükürler. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Rahmet ya. Bu kişilere sura galyr. İnşallah onu tamam edip cildiye geçer. Yani heftenin içinde inşallah başlardım. Cildiye bu merkezine gurur eder. Ama o gerçek hefte. Yani de oğlumuz cildiye gerek oldu.